Türkmenistanyň Liwap vilayetinde hojalyk hyzmatlary ýagny gaz, elektrik energiýasy we suw üçin bergili maşgalalaryň suwda çekiljegi barada duýduruş berilipdir. Azatlyk radiosynyň vilayetdäki habarçysy jemaat gulluklarynyň ýaşaýjylardan tölegleri doly tölemegi talap edip 27 dekabra çenli wagt möhletini berenligini habar berýär. Liwapda gaz, tok we suw üçin bergidarlary bildiriş gowşurylyp 27 dekabra çenli tölenmedik ýagdaýynda jemaat gulluklarynyň ýaşaýjylardan tölegleri suwdyň üstü bilen talap etjekdigini duýdurdylar diýip regiondaky habarçymyz 23 dekabrda habar berdi. Onuň söylerine görä yerli jemaat gulluklarynyň düzgünlerine görä hojalyk tölegleri şeýlede gaz we tok üçin tölegler her aýyň 10-njy gününe çenli üpçün edilmeli. Azatlyň habarçysynyň söylerine görä häzirki wagtda Liwap vilayetinde öý hojalyk hyzmatlary üçin ýarym ýyllyk bergileri bar bolan maşgalalar az däl. Käbirleriň gaz we elektrik energiýasy üçin bergileri 6 aý ýetýär, köpüsiniň tölemäge puly ýok. Gaz hojalyklarynyň we elektrik edaralarynyň işgärleriniň hem hasaplaýjylarynyň söylerine görä bergidarlaryň sany ilatyň 60%-na ýetýär diýip habarçymyz yerli döwlet edaralarynyň işgärlerine salgylanyp habar berýär. Azatlyk radiosy Liwap vilayetinde gaz we elektrik energiýasy bilen üpçünçülüge jogapkär döwlet edaralarynyň resmi maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda hojalyk hyzmatlary üçin bergidar raýatlara garşy görüş çäreleri ýaşaýyş çaýlarda gazy we togu kesmek ýaly çäreleri hem öz için alýar. Häzir kış paslanda vilayetde gazyň we toguň kesilýän ýagdaýlary köpeldi. Sowukda ýyladyrsyz galýan pulsyz maşgalalar köpelýär. Farap we Saýat etraplarynda gazsyz hem togsyz galýan hojalyklar köp diýip habarçymyz aýdýar. Onuň söylerine görä hojalyk hyzmatlary üçin bergiler vilayet ýaşaýjylarynyň maddi ýagdaýynyň gowşamagynyň fonunda artýar. Adamlarda pul ýok. Girdejler narklaryň ýydynan ýetmeýär. Gyşda 5000 kubometr gaz 100 manada durýar. Elektrik togu 150 manat. Beýleki jemaat hyzmatlary we ýangyn howpsuzlygy ýene de 200 manada golay durýar diýip Liwapdaky habarçymyz aýdýar. Türkmenistanyň häkimetleri ýylatyň hojalyk hyzmatlary üçin bergisi bilen bagly agyr meseleni açyk gozgamaýar. Munyň bilen bir wagtda da ýurtda ýylaty bu hyzmatlar üçin tölemäge mejbur etmek boýunça çäreler güýçlenýär. Hususan da jemaat hyzmatlary üçin bergili raýatlara zerur dokumentler we resmi namalar berilmeýär. Döwlet edara karhanalarynyň işgärlerinden jemaat hyzmatlary üçin bergileriniň ýokdugyny subut etmek talap edilýär. Olara aýlyk berilmejegi duýdurulýar we işden howulmak haýbat atylýar.